Gepleýär Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 13-nji dekabry hepdäniň seýşenbe güni habarlar günneligi gepleşigimize başlaýar. Programmamyzyň esasy bölümine geçmeden odul günüň täzelikleri bilen tanış bolun. Olar bilen sizi men Sahra tanışdyrýan. Russiýanyň tanymal opozisiýon lideri Aleksey Navalny ýurtda 2018-nji ýylyň mart aýynda geçirilme gözüňde tutulýan saýlawlarda prezidentlige dalaş etjekdigini elan etdi. Men Russiýanyň prezidenti wezipesine dalaş etmäge gatnaşardym diýip Navalny 13-nji dekabrda täze kampaniýa web-saýtyna çap eden video beýanatyny aýtdy. Bu saýlawlarda Putin hem ýene 6 ýyl möhlet bilen prezidentlige dalaş edip bilýär we onuň şeýle etmegine giňden garaşylýar. Ýöne Putin henide çenli özüniň gaýtadan prezidentlige dalaş etjekdigini ma'lum etmedi. Russiýa baý, adat, güýçli ýurt bolmaly. Men Russiýany güýçli we döwrewap etjek programma bilen saýlawlara gatnaşaryn. Prezident saýlawlary ýurduň ösüş ýoly baradaky diskussiýadyr diýip Navalny aýtdy. Navalny 2011-nji 2012-nji ýyllarda Russiýada geçirilen hökümete garşy protestlerde esasy liderdi we ol ýokary derejeli Rus resmiýetleriniň arasynda bar diýilen korrupsiýa barada ýaýradan ençeme raporty esasynda Putin'a adar veripdi. Jurnalistleri goramak baradaky komitet şu ýylyň iýul aýynda Türkiýede bolan döwlet agdarlyşy finansiýanyň ideýany ýurtda media serişdelerine edilen görülip eşidilmedik repressiýa tutuş dünýäde tutsa edilen jurnalistleriň sanyny 1990-njy ýyldan bäri iň ýokary derejesine ýetirdi diýär. Şu ýylyň 1-nji dekabryna çenli dünýäde gözenekleriň aňyrsynda saklanýan jurnalistleriň sany 259-a barabar bolup, olaryň adyndan 81 tansy Türkiýede ýerleşýär diýip Düýbi New York'da ýerleşýän guramanyň 13-nji dekabrda ýaýradan beýanatynda aýdylýar. 2014-nji 2015-nji ýyllarda dünýäde iň köp jurnalistde tutsa eden ýurt Hytaý bu ýyl hasabatda 2-nji orunda ýerleşdirildi. Şu ýyl Türkmenistanda hem Azatlyk Radiosynyň jurnalistlerine garşy edilýän basyşlar we gorkuzmalar güýçlendi. Şeýle-de geçen aýyň ahyryna Azatlyk Radiosynyň Türkmenistana habarçysy Hudaýberdi Allaşew tutsa edildi. Azatlyk Radiosynda mekan täşrif lakamy bilen çykyş eden Hudaýberdi Allaşew türkmen resmiýetleri tarapyndan 11 kilogram nas serişdesini saklamakda günälenýär. Allaşewiň garyndaşlary we wakanyň şaýatlary bularyň toslama aýplamalaryny aýdýarlar. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň prezidenti Thomas Kent hem Hudaýberdi Allaşewiň tutsa edilmeginiň hakyky sebäbini onuň jurnalistiki işi bilen baglanşdyrýar. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Birleşen Ştatlaryň täze saýlanan prezidenti Donald Trump bilen 20-nji ýanwarda geçiriljek prezidentligi kasam edişde barasyndan öň duşuşmadylygynyň mümkindigini aýtdy. Putiniň Yapon media serişdesine beren interwýusy 13-nji dekabrda Kremlin web-saýtyna çap edilip, onu Rus prezidenti özüniň Trump bilen islendik wagty duşmaga taýýardygyny aýtdy. Emma şol bir wagtda ol, meniň pikirimçe täze saýlanan prezidenti öz administrasiýasyny düzmek we wezipesine giriş üçin wagt mümkinçilik bermek zerur diýdi. Şu ýylyň oktyabr aýynda Trump eger prezidentlige taýlansa onu öz wezipesine girişmeden odul Putin bilen duşma gödüňini tutjakdygyny aýdypdy. Indoneziýanyň paýtagtynyň häkimi Hudaýa şek getirmek işi bilen baglanşykly geçirilýän suwt dinlenşiginiň ilkinji gününde islamy kemseden baradaky aýplamalary reddeden mahal aglady. Hytaý etniki adlygyndan bolan Hristiýan Basuki Jahaja Purnama 13-nji dekabrda Jakartanyň suwdyna beren maglumatynda öz aýdan sözleriniň Gurhanyň aýatlaryna degişli däli onuň aýatlary nädogry ulanýan siýasatçylara gönükdirilendigini aýtdy. Ol sentyabr aýynda den çykyşynda özüne goldaw bermedligi üçin Gurhandan aýatlary ulanýan adamlaryň sesberjileri aldaýandygyny aýdypdy. Islamçy toparlar onuň Gurhany tanqid edenligini aýdyp, polisiýa şikaýet haty bilen ýüz tutupdylar. Şondan soň Purnama bu aýdan sözler üçin ötünç sorapdy. Emma aşa konserwatiw musulmanlardan ibaret protestçiler onuň suwt edilmegini talap etdiler. Eger Purnama günäli tapylsa, onu 5 ýyl türme tutsaglygy bilen ýüze bolar. Pakistanyň Milli Howa ýollary kampaniýasynyň ýollaşçysy wezipesinden çekildi. Pakistanyň Halkara Howa ýollary kampaniýasynyň beren bu maglumaty ýurtda 47 adamyň ölümine sebäp bolan uçur helakçylygynyň tas bir hepde soňa gawatýarly. Pakistanyň Halkara Howa ýollary kampaniýasynyň medeniýet wekili 13-nji dekabrda beren maglumatynda Azam Saygoluň öz şahsy ýagdaýlary sebäpli wezipesinden çekilendigini aýtdy.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizde başlaýarys. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Azerbaýjan bilen Türkmenistan kepiz Serdar ýangıç goru boýunça entek özara ılalyşyga gelip bilmediler dip Azerbaýjanyň daşary işler ministriniň ornwasary ma'lum etdi. Halafowyň duşenbe güni jurnalistlere beren maglumatyny bu ugur boýunça gepleşikleriň dowam etdirilip, ýygyderli konsultasiýalaryň hem geçirilýändigini aýtdy. Emma muňa garamazdan bu ugur boýunça dol bir ılalyşyga gelmek başartmady dip Halafow sözüne goşdy. Yeri gelenine ýatlasak, Azerbaýjanyň kepiz Türkmenistanyň hem Serdar dip atlandyrýan ýatagy 1959-njy ýylda açylyp 1986-njy ýylda onu buro işleri geçirilip başlanypdy. Sowet Soýuzy dargandan soň Türkmenistan bu ýatagyň Azerbaýjanyň gözegçiligine geçirilmegine garşy çykdy. Şondan bäri bu gorda hiç hili iş geçirilmedi. Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň 2008-nji ýylda gelen ılalaşygyna göre iki ýurdun Kaspiynyň düýbi boýunça kesişýän sebitde, ýagny 50-100 milyon tonna newit we 30 milliard kubmetr gaz gorunyň bardygy çak edilýän kepiz Serdar ýatagyny Kaspiynyň bölünüşi boýunça özara meseleler çözülýänçe hiç hili gazy agtarış we buruluş işlerini geçirmeli däl. Kepiz Serdar sebitini iki ýurdun arasynda dartgynly ýagdaýlarym ýüze çykdy. 2008-nji ýylyň 16-njy ýylyna ýokurda agdalan ılalaşyk baglaşylaryndan soň Dawal sebiti giren Türkmen gemisine Azerbaýjanyň Harby deňiz patrul tarapyndan duýduruş berilipdi. Mundan soň Türkmenistanyň Bakudaky elçisi Azerbaýjanyň daşary işler ministrligine çağırlypdyr. Bakuň aýrydan resmi notasyny Türkmenistanyň 2008-nji ýylda baglaşylan ılalaşygy bozanlygy şeýlede Azerbaýjanyň Kaspydaky öz ýetiýärliliginiň bozulmalygy üçin ähli gerekli çäreler görmäge taýýardygy aýdylypdy. Aşgabat hem öz gezeginde Azerbaýjany Türkmen hususy gemisine garşy bir kanun hereket etmekde aýplady. Bu geminiň Kaspiynyň Azerbaýjana degişli bolmadyk bölegini seismik derňewleri geçirendigini öňe sürüp, Azerbaýjanyň provokasiýalary dowam etdiren halatyny özüniň gerekli çäreler görüp biljekdigini duýdurupdy. Energiýa resurslaryna baý Kaspiynyň ýuridik statusynyň eýem 20 ýyldan aşy wagt bäri çözülmän gelmegi, ondaky gaz we newit ýataklarynyň özleşdirilmeginiň, şeýle de uly energiýa proýektleriniň şol sanyny Türkmen gazyny Ýewropa aktarmagy mümkinçilik berjek Transkadar geçirjisiniň öňüne büwet bolup durýar. Iran Kaspiyny kenaryaky 5 döwletiň, ýagny Iranyň, Türkmenistanyň, Russiýanyň, Gazagystanyň hem Azerbaýjanyň arasynda deň 5 sektory bölmeligini öňe sürýär. Azerbaýjan we Gazagystan Kaspiyny medianaçylyklaryna görä bölmek ılalaşygyna garşy çykyp, onuň her döwletiň kenar boýuna görä kesgitlenmeligini aýdýarlar. Türkmenistan hem Kaspiynyň kenaryaky döwletleriniň arasynda deň bölünip, her döwletiň 20% eýlemeligini öňe sürýär. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Kaspiynyň ýuridik statusy boýunça ılalaşygyň 2017-nji ýylda Astrahanyna geçiriljek Kaspi sammitiniň dowamyna baglaşyljakdygyna umyt edýändigini ma'lum edipdi. Häzir çenli sammitler 2002-nji ýylda Aşgabatda, 2007-nji ýylda Tehranda, 2010-njy ýylda Bakuda hem 2014-nji ýylda Astanada geçirildi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdi ýa dowam etdirýärin. Türkmenistan potensial gaz resurslarynyň möçberiniň odalgysyndan has köpdigini görkezýän sanlary çap etdi. Türkmenistanyň şu günki uglevodorod resurslarynyň potensial möçberiniň nebit görnüşinde 71,12 milliard tonnadan ibaratdygy, ondan 53 milliard tonnanyň Guri yerde 18,12 milliard tonnanyň bolsa deňiz giňişliginde yerleşýänligini Türkmen Gaz Döwlet Konserniniň başlygy Aşyr Oly Begli basalgylanyp Trend agentligi habar berdi. Maglumatda bu sanlaryň 7-nji we 9-njy dekabr günlerinde Aşgabatda nebit gaz boýunça geçirilen konferensiýada ma'lum edilenligi aýdylýar. Türkmen Gazyň ýol başçysy Merkezi Aziýada gök ýangyjyň esasy öndürüjisi bolan Türkmenistanyň önümçiligi artdyrmagy we ýakyn geljekde tebii gazy gaýtadan işlemäge ekli mümkinçiliginiň bardygyny konferensiýada eden çykyşynda belläpdir. Energiýa meselleri boýunça bilermen Ajdar Gurdow Türkmenistanyň uglevodorod serýeşdeleriniň möçberi boýunça öňe süren soňky sanlarynyň çaklanýan resurslara degişlidigini aýdýar. Ресурсы есть термин потенциальный, есть термин извлекаемый. Potensial resurslar we çykarylýan resurslar diýen terminler. Potensial resurslar bilermenleriň çaklamalary esasynda hasaplanýar. Olar elbetde tasdiklanan zapaslara degişli sanlara esaslanýar. Emma umum häsiýeti eýe bolup, hakykatda öndürip bolýan resurslardan birnäçesi ýokary bolýar. Üstesine gaz önümçiligi üçin diňe gaz zapaslarynyň möçberiniň ullugy däl, gaz önümçiliginiň bahasy çykarylýan gazyň hemiki düzümi ýaly talaplarym ören möhüm. Потому что всегда важна стоимость добычи, всегда важен химический состав. Türkmenistan öz gaz baýlygynyň möçberine degişli odal yglan eden sanlary boýunça dünýä derejesinde 4-nji ýerde durýar. Türkmenistanyň Gefniklein Associates adly Britaniýaly gurama salgylanyp beren sanlaryna görä ýurduň iň uly gaz ýatagy galkynışda şerede ýaşlar gaz ýatagynda bilelikdäki gaz baýlygynyň möçberi 26,12 trillion kubometrden ibaratdy. 2011-nji ýylda Gefniklein Associates guramasy 2006-njy ýylda açylan galkynış gaz ýatagynyň ululugy boýunça dünýä derejesinde 2-nji ýerde durýanlygyny eglan edipdi we bu ýerde ýerleşýän gaz zapaslarynyň möçberini 21,12 trillion kubometr möçberinde ketgitläpdi. Guramanyň ondan ozalky çaklamalarynda galkynışyň gaz baýlygy 14 trillion kubometr gaz möçberinde anyklanypdy. Gaz ýewdasy Türkmenistanyň esasy döwlet girdejesini emele getirýär. Ýurdun gaz ýataklaryny Türkmen Gaz Döwlet Konserni özleşdirýär. Bu ýadara tebii gazyň we suwuklaşdyrylan uglevodorod serýeşdeleriniň önümçiligini, gazyň gaýtadan işlenilmegini we gazyň hem gaz önümleriniň ýewdasyny amala aşyrýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň tebii gazyny Hytaý we Iran satyn alýar. Türkmen gazynyň häzirki wagtda eksport edilen esasy bölegi 2009-njy ýylda işe girdilen Türkmenistan Hytaý gaz geçiri arkalakdyrylýar. Türkmenistandan ençime ýylyň dowamında ýylda 10 milliard kubometr möçberde gaz satyn alan Orsiýet Türkmen gazyny satyn almagyny 2019-njy ýyla çenli doly ýatyrjagyny ýaňy ýakynda resmi derejede eglan etdi. Energiýa meselleri boýunça bilermenler häzirki wagtda dünýäde gazyň bahasynyň pese gaçmagynyň gaz eksportyna dayanýan ýurtlar üçin ykdysady kynçylyklary döredönligini aýdýarlar. Muňa garamazdan Türkmenistan gaz önümçiliginiň möçberini artdyrýar. Türkmen resmileri 2016-njy ýylda öndüriljek gazyň möçberini 83,18 milliard kubometr derejesinde ketgitlediler we 2030-njy ýyla çenli ýurtda öndürilen tebii gazyň möçberini ýene 4 esse köpeldip ýylda 230 milliard kubometr ýetirmegi planlaşdyrýanlygyny eglan etdiler. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdi ýa dowam etdirýärin. Balkan vilayatynyň onlar çowasynda ýol ýok.
Türkmenistan bolsa özüniň tutuş region we hatda halkara derejesinde transport çatrygyna öwrülýänligini yglan edýär. Hema häkimetler ýurdun öz içinde raýatlaryň etaty böleginiň ýaşaýan ýerleriniň kadaly ýollar we gatnaw şertleri bilen öpçün edilmegine ýeterlik üns bermän gelýärler. Azatlyk radiosy Balkan vilayatynyň gyryn eteginde we Uzboýun ugrunda ýerleşen owalaryna syýahat eden Türkmenistanly synçy Aman Murat Bogaýew bilen söhbetdeş bolup, onuň öz görän ýagdaýy barada gurrun bermegini haýyş etdi. Meselesi bir Balkan vilayetinin ehli ovasynyň da in kynçylyk çekýän wagtlarynyň biri. Ýöne has göz çykynçy çölüň gary, Begarstlanyň gary, apalar ýaly gyrlaryň etegine mekan tutan ovalary hem-de kadymky Amy derýanyň akabasy bolan Uzboýun ugruna ýerleşýän ovalar. Ine bu ovalaryň da sany az küçdäl, umum hasapda 20den köprek ova men Kretegine hem-de Uzboýun ugruna ýerleşýän ovalary gözüňde tutýan bu ovalar esasan öňki Krasnovosk häzirki Türkmenmaşy, öňki Gaýancy häzirki Bereket, öňki Kızlarwat häzirki Serdar etraplaryna degişli. Eger ovalary atlandyrylmaly bolsa, onu bu ovalar Goýma owasy, Gökdere owasy, Burgun owasy, Jamal owasy, Kizlik ýazy, Dunçy, Azgy owalary, Ýylgyl owasy, Melagoç, Dawaly ýaly owalar umman 20den köprek owa bir özüm şu owalarda haçanam bolsa bir wagt çekilen ýol asla ýok. Ne owa arasynda bar şeýle ýollar, ne owanyň içinde çekilen köçeler bar, ne de ol owadan Beýlekowa gidilýän ýollar hiç wagtdan çekilmedi. Etrap merkez bilen aralygyndaky ýagdaýda edilşeýle. Siz nämäni gözüňizde tutýaňyz? Bu ýollar haçanam bolsa bir wagt şol agyr ýük maşinler gatnap bir ýoluň suduruny emele getiren ýerleri. Şu ýollar ol aslında hiç wagtdan döwlet tarapyndan bir ýörüýte çekilen ýollar däl, agyr ýük maşinlarynyň tapan ýerinden aýlanyp, ýörep bilen ýerinden aýlanyp salan ýolları. Ine şu ýollarym bir ýeňil awtologlaryň hiç diýen ýal ýörep bilen ok çarkanlykly ýollardan ýörep bilýän jipler zatlarym bir juda kısa düşünmese şolaram şon ullanmajak bolýarlar sebäbi o ýollary sydaýan zat ýok. Ýollaryň şeýle yaramaz ýagdaýynda owa ýaşaýjylary nähili çykylga görýärler. Yerli adamlaryň ýeketek dilegi, ýeketek gaýşy, ýanky 30 çemesi owa döwlet tarapyndan ýekece yer düzleýän tehnika, onu grader diýip atlandyrýarlar, ýylçynda kady. Ýekece grader hem de şu grader sürýän, ýekece sürüji maşinist hem de şu graderyň işleme üçin zerur bolan tuş ýyl boýunça 5-6 tonna dizel ýanyňyz gerekmişin. Ýylly bir gerek şu ýollan grader geçip düzedip berse, adamlar begensinden telpegin goýuwadyňjakdygyny aýdýarlar. Haýp şo ne owa arçylygy, ne etrap ýolbaşçylary, ne vilayet ýolbaşçylary, ne de döwlet ýurt derejesindäki ýolbaşçylar başgallaryny oklar. Ine wagt geler düzeder gaýrat edin diýerler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günlük gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Geljek ýyldan başlap pensionerleriň pensiýa haklary, maýyplaryň we çagaly eneleriň kömek pullary plastik kartlary geçirilip başlanýar diýip Azatlyk radiosynyň Daşow welaýatyndaky çeşmeleri habar berýärler. Aýdylmagyna görä şu günler Türkmenistanyň Demiradyk welaýatynyň degişli resmileri pensionerlere mümkinçiligi çäkli adamlara we çagaly eneleri 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap plastik kart almak barada tawşyryk berýärler. Şol bir wagtda pensiýa haklaryny we kömek pullaryny
pullaryny plastik kartlara geçirmek barada paýtagyt Aşgabatda hem gurrun edilýändige, emma bu çäräniň öňümüzdäki ýylyň mart aýyndan başlap güýje girdmegiň gödeginde tutulýandygy aýdylýar. Türkmenistanyň pensiýa fondunyň Köpetdağ etrap bölüminiň käbir resmileriniň 13-nji dekabrda beren maglumatyna görä, pensiýalary we kömek pullary plastik kartlara geçirmek barada ýurdun Maliýe ministrliginde we bank ulgamynda gepleşikleriň ençemesi geçirildi. Emma heniz bu barada ýörüte karara gol çekilmedi. Adynyň efirde agdalmadylygyny haýyş eden pensiýa fondunyň resmisi täze düzgüne geçilmeden ozal birnäçe idaralaryň ýapylmalydygyny we käbir bökdönçlikleriň aradan aýrylmalydygyny aýtdy. Pensionerleriň medisina kartasy bar. Häzir pensionerler pensiýa almagy baranlaryny şol kartalaryna peçat bastyrýarlar. Inni şol meseleni näme etmeli? Şeýledi. Inni käbir jogapkärçilikler ýurdun banklarynyň, ýurdun sosial bölümlerine geçirilmeli. Şolar ýaly meseleler heniz dolu çözülenok. Şonuň üçin munyň üstünde işleýäris. Diýip türkmen resmisi gurrun berdi. Onun sözüne göre bu täze düzgüne geçilmeginiň sebäbi ýurdun käbir puwdaklarynda, hususan da banklardaky işgärleriň sanyny azaltmak bilen baglanşykly. Aşgabatda ýaşaýan Synçy Amanmurat Bugaýew bu döwlet üçin bähwit maýly serişdesini tyşytlaýar, adamlar üçin uly kösönçlik, işsiz galýalar diýär. Şeýle-de ol pensionerleriň käbirlerine salgylanyp, bu täze düzgüne geçilse onnamunyň olar üçin hem amatly bolmajagyny nytaýar. Mesela paytahtda vilayet merkezindäkiler üçin umman bolurum ol diýip gurrun edýärler-de, ýöne olaň da kötüşoňa geçirilmegine karşı sebäbi şol bank nowatsodronyň anhat ýa-da bankomat gözläp nirde pullu bankomat barka diýip selpäp ýörünüňden onuň o ýerlerini näkler üçin gaty kynçylyk bolar sebäbi meselem o ýerinde ýaşaýan etraf merkezindäki bankomata gelip aljak bolup tesinden 30-40 kilometr ýolu geçip onda da gelse de pul bolmasa ol gaty kynçylyk göretjek we onuň şu egerli kartlara geçirilen ýagdaýynda bir medisina pasport üçin tölew üçin kalklinkalara da aýratyn mark belletmeli bolunjak. Şol olam iki ýerek bir ýola çykmak, iki ýerek eläçilik ýa-da o berlerinde de ýollar elbet hem-de şu bankomatlara mislen ýerlerinden tapyp bilen oklar da. Diýip Synçy Bugaýew gurrun berdi. Ýeri gelenine aýtsak, inni birnäçe ýyl bäri Türkmenistanyň durly welaýetler etraplaryna şol sanyny Aşgabatda bankomatlaryň ýetmezçilik edýändigi, şeýle-de olaryň ençemesiniň talaba laýyk işlemeýändigi ýa-da onuň nagd pulun köplenç tapdyrmaýandygy we kä halatlarda olaryň öňünde uly nowatlaryň emele gelýändigi barada Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna wagtal maglumatlar gelip goýşýar. Sözümizin ahirine ýatlasak, Türkmenistanda ençeme ýyldan bäri hökümetden aýlyk alýanlaryň zähmet haklary bank arkaly olaryň ýörüte plastik kartlaryna geçirilip, pullary soňu bilen diňe bankomatlar arkaly nagdlaşdyryp bolýar. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar gündəligi programmamız. Gunmatar Awganistanyň Badygy welaýatynyň Marçak adly sebinde ýerleşen Serhet galasyny jeňçiler arada basyp alypdy. Galadaky onlarça Awgan harbisi jeňçilere ýetir düşüpdi. Türkmen-Awgan serhediniň boýunda ýerleşen Hawaran adly gadymy Serhet galasyny jeňçilerden ýygyna gaýdyp almak üçin ençemegedek harby operasiýa geçirildi. Awgan armiýasynyň Gunmatar Awganistanda ýerleşen 207 Zafar adly harby diwiziýasynyň başlygy General Muhayyeddin Guri hem diküçer helakçiliginde Marçakda öldü. Şondan sonra prezident Gany Marçak sebitinde jeňçilere garşy aýgytly harby operasiýa geçirilmegine buyruk berdi. Serhet ýakada ýerleşen Marçak sebitinin häzir jeňçilerin gowylyp çykarlandygyny resmiler aýdýar. Şu baradaky reportaj bilen men Şaýmerdan Ulumrady sizi Kabuldan tanıştyrýaryn. Awgan serhetçi güýçleriniň Gunmatar Awganistandaky bölüminiň başlygy General Muhammed Juma Adelyň aýdyşyça taryhy Serhet galasy jeňçilerden ýygyna gaýdyp alynıpdyr. Türkmen-Awgan serhediniň boýundan jeňçiler ýygyna serpikdirilipdir. Serhediň ýakynlarynda Awgan güýçleri ýerleşdirildi. Tutuş Marçak sebiti jeňçilerden ara salandy diýip komandir belledi. Tarihi kalat burta düşmanna palasraw Türkmenistan posipri noktaki kararlary Marçak sebitinde Türkmenler goýçun bolup ýaşaýar.
Marçak Türkmenistan'ın serhet yakasında yerleşer. Afgan polisiýasynyň Gunmatar Awganistanda yerleşen 606 Ensar atly bölüminiň komandiri General Hasan Şapurow Marçak sebitinde jeňçilere garşy geçirilen harby operasiýanyň netijeli bolandygyny aýtdy. Marçakda jeňçileriň Awgan güýçleriniň garşysynda durup bilmändigini komandir öňe sürdi. Jeňçiler Marçakdan gaçyp çykdy. Serhet yaka regionlar Awgan güýçleriniň kontrolüne geçdi. Jeňçiler indi Marçaga gelip bilmez dep komandir umyt bildirdi. Sahy Muriçap düşman tawany ruýaruýa. Marçak sebitiniň Türkmenistan tarapynda hem Marçak atly oba yerleşýär. Awganistan tarapdan okun gelip düşýändigini oba ýaşaýjylary Azatlyk radiosyna aýtdy. Awganistan tarapda bolýan atışyklarda Türkmenistanlylara da ziýan ýeten bolmagynyň ahmaldygyny Türkmen ýaragalarynyň komandiri Döwlet Mawin bildirdi. Türkmenistana okum geçti. Ana bazı ağır yaraglardan mana bir yarım ok geçti ya bolmaz. Yeňil yaraglardan ok geçip Türkmenistan'ın birler tarapdan azurda bolan bolsa, çakmasyklat bolup zat etse, avtomatlaryň oky zady ilagasy geçip o merdimem köp azurda bolýar. Komandiriň aýdyşyna garanda Türkmen-Awgan serhediniň boýunda harby postlar döredilipdir. Tasgirede bolanmaga mintakalarda noktayı sıfıra varınca Türkmenistan nerede varınca biraz peşik diyor pençuayı solusu mintakalara varınca birler noktayı sıfıra varınca post kursa aldık. Jeňçilere garşy geçirilen harby çara Awgan güýçleriniň dürli bölümi gatnaşypdyr. Hökümetiň kömegi bilen serhet yakany we Marçak sebitini özlerimiz goramak üçin alada edýäris diýip Awgan serhetçi güýçleriniň 5-nji bölüminiň komandiri Döwlet Mawin aýtdy. Öz güýçümiz bilen saklarýan soňa amada gelýär. Türkmenistan bilen Awganistanyň arasynda yüzlerce kilometre uzap gidýän serhet bar. Türkmen-Awgan serhediniň Awganistan tarapynda jeňçileriň yerleşendigini ýerli resmiler aýdýar. Olaryň arasynda Merkez Aziýaly militarylaryň bardygyny habar berýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Azatlyk radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Öňümizdäki hepde planlaşdyrylan sesberişlikde geljekki prezidenti tasdiklamaly saýlaw kollegiýasynyň käbir agzalary 8-nji noýabr saýlawlaryny gazanmakda Orsiýet Donald Trump'a kömek etdi diýilýän gurrunlar barada öýlerine jekmejek maglumat berilmegini isleýärler. Saýlawda ýeňilişe uçuran Demokrat Hillary Clinton'ın kampaniýasynyň gollamagy bilen 10 sany saýlaw wekili 538 agdaly saýlaw kollegiýasy 19-njy dekabrda ses berişlige ýygranmazanyň Orsiýetiň demokratlarynyň e-maillerini hak etmegi baradaky subutnamalaryň näme derejedäki hakda öýlerine maglumat gerekdigini aýtýarlar. Wekiller 10-njy dekabrda Amerikanyň Milli Aňyk Gullugynyň direktori James Clapper'e ýazan açyk hatlaryna Donald Trump we onuň kampaniýasy ýa ýaranlary bilen Orsiýa hökümetiniň arasyndaky ýetişikler hakda häzir alınıp barýan derňegiň bar ýa ýokdugy, bu derňegleriň näme derejedäki, näme netijelere geldendigi, şeýle hem derňeglere kimleriň gatnaşandygy hakda aňyk gulluklarynyň maglumat isleýändiklerini ýazýarlar. Hatta yine de bundan başga da biz ähli derňegleriň netijeleri hakda jekmejek maglumat berilmegini talep edýäris. Bular biziň Jenap Trump'yň Birleşen Ştatlaryň prezidenti bolup hyzmat etmäge laýyk ýa laýyk däldigini kesgitlemegimiz üçin zerur diýilýär. Adatça saýlaw kollegiýasynyň işi dürli ştatlardan gelen saýlaw netijelerini makullamak. Ýöne Birleşen Ştatlaryň baş kanuny olara saýlawyň netijelerini sonra gasyna alýan adatdan daşary faktorlary da aýdynlaşdyrmaga hukuk berýär. Ýa-ni hepdeniň ahyryna mediada Merkezi Aňyk Gullugynyň gelen netijeler boýunça Moskwa Trump'yň saýlanmagyny goldamak maksady bilen Demokratik Partiýanyň e-maillerini hak edipdir. We bu dokumentler WikiLeaks saytyna geçip Clinton'ın kampaniýasyny dargadypdyr diýen habar ýaýradyldy. Saýlaw wekilleriniň soraw bermek hem şondan soňra bolýar. Trump gelen netijäni gürkünç diýip häsiýetlendirdi. Ýöne Kongresiň ýokary derejeli agzalary muňa çylnaky mesele diýip garaýarlar.
etdiler. Olar bu barada derňe işlerini ýola goýjakdyklaryny aýtdylar. Saýlaw wekilleriniň jekmejek maglumatlary talap etmegini Clinton'ın kampaniýasy da goldaýar. Kampaniýanyň başlygy Jan Podesta saýlaw wekilleriniň haty biziň milli howpsuzlygymyz bilen baglanşykly mühim meseleni gozgaýar dedi. Konstitusiýa boýunça saýlaw wekilleriniň ähmiýetli jogapkärçiligi bar. Biz olaryň soraglaryna jogap berilmegini goldaýar diýip Podesta aýtdy. Clinton'ın kampaniýasy aktamyda orsiýetli hakerleriň Trump'yň saýlanmagyna kömek etmegi hakdaky giýilen maglumatlar hem ile ýaýratmaga çagyrdy. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip otarýar. Saatlar hareket etmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.